Rus harbalarının 14. martda Ukraina'ya karşı ediyen kanlı hücumlarını devam ettiren wagtyny iki tarap Moskwanyň başlan esassız soğuşunu toğtatmak barada gepleşiklerin 4. tapyryny geçirip hiç bir ilerleme kazanyp bilmedi. Ýöne gepleşigi 15. martda dowam etdirmek alalaşygyna geldi. Öň ýüzüňiz geçirilen 3 duşuşdukdan soň video arkaly geçirilen gepleşik Russiýanyň Ukrainanyň dürli ýerlerindäki hüjümlerini has güýçlendiren wagtyna gawat geldi. Şu aralykda Ýewropa Birleşigine agda ýurtlar Russiýa garşy sanksiýalaryň 4-nji toplumyny girizmek barada alalaşyga geldi diýip Ýewropa Birleşiginiň gedekli prezidentligini ýerine ýetirýän Fransiýa 14 martda habar berdi. Rus harbalary çözüşüň ilkinji hepdesinden bäri daşyga balan Port şäherinden Kara Deňiz boýundaky Mariupoldan çykmaga çalışýan adamlaryň ilkinji kerwenine ruhsat berdi. Ýöne şähere barmaga synanşan kömek kerweniniň ýoluny petikledi. Çözüşüň ilkinji hepdesinden bäri daşyga balan Mariupol Moskwanyň başlan urşuny şu wagda çenli iň gerwet humanitar krizise tedawar bolan şäher boldy. Rus güýçleriniň iýnilmän ýagdyrýan bombalarynyň gaçyp ýerdeminleri özüne atan ýüzlerçe miň adam hepdelep aş suwsuz galdy. Rus goşunlary paýtagyt Kiýewi topa tutup adyndan bir adamy öldüren bolsa, Russiýanyň Gorunmak ministrligi Sowet döwründe öndürilen Ukraina raketasynyň bölekleriniň Günnogor Donetsk şäheriniň merkezine ýarylyp 20 adamyň ölmegine sebäp bolanyny aýtdy hemde köp adamly köçede ýarylan raketanyň parçalanan awtologlaryň video ýazgysyny çap etdi. Emma Moskwanyň bu beýanaty garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilmedi. Çözüşüň 19-njy gününe geçirilen 4-nji tapyr gepleşikde 15-nji martda gepleşikleri dowam etdirmek alalaşygyndan başga üstünlük kazanylmady. Diplomatik tagallalar Rus goşunlarynyň paýtagty we beýleki uly şäherlere diýen basyşlaryny dowam etdirmegine garamazdan Moskwanyň has köp raýaty evakuasiýa mümkinçiligini bermegine umyt döretdi. Ukrainanyň premier ministriniň ornbasary Irina Vereshchuk 14 martda 4000 töwerek adamyň 10 sany humanitar koridor arkaly evakuasiýa edilendigini, emma entek köp adamyň howply zonada galanlygyny aýtdy. Mariupol şäher häkiminiň geňeşçisi Petro Andrushenko Mariupol gawan Rus güýçleriniň 14 martda ýerli atışygy ilkinji 160 awtologyň takmynan 225 kilometr uzaklykda ýerleşýän Zaporojye şäherine barýança saklandygyny aýtdy. Ol humanitar koridor ulanan 150 miň töwerek ýaşaýjynyň şäherden çykmagy başaranlygyny, 350 miň töwerek ýaşaýjynyň bolsa şäherden çykyp bilmän galanlygyny habar berdi. Olar häzir gatagyr şertlerde gün görýärler. Käbir sebitlerde häzir suw düýüpden ýok, elektrik kesilenip, ol adamlaryň eretmek üçin gar ýygyna ýanlygyny we onuň suwuny hem içmek, hem nahar öşürmek üçin ulanýanlygyny aýtdy. Yerli häkimiýetleriň habar bermegine görä 14 martda Rus güýçleri Ukrainanyň günbataryndaky Rivne şäheriniň daşyndaky telewizioniýa diňen uranyny 9 adam ölüp, ýene 9 adam yaralandy. Ýurdun bir topar ýerinde şol taýany günorta Mikolaýew şäherine we Demirgazyk Çernihiw şäherine urulan howa darbalary netijesinde şäherleriň köpüsiniň ýyladys ulgamlarynyň hatardan çykanlygy habar berildi. Öten akşam Ruslar tarapyndan gawalan Port şäherine, Kara Deňiz boýundaky Hersonda hem partlama sesleri eşdildi. Ýewropa Birleşiginiň Fransuz prezidentligi Russiýanyň sowda statusyny ýatyrmagyň täze sanksiýalar tapgyrynyň bir bölegi boljakdygyny, bu çäranyň Rus harytlaryna gadaganlyk girizmek ýa-da jeda tariflerini goşmak üçin ýol açyp biljekdigini aýtdy. Diplomatlar sanksiýalaryň Russiýanyň polat we demir önümleriniň importyna 50 000 eurodan ýokary bahasy bolan awtologlary eksport etmegine, neft kompaniýalaryna we energiýa puwdagyna maýa goýumlaryny goýmaga gadaganlyk girizjegini aýtdylar. Chelsea futbol klubynyň eýesi Roman Abramovich we ýene 14 adam Ýewropa Birleşiginiň sanksiýa girden Rus milliarderleriniň sanawyna goşular diýip diplomatlar aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi Jake Sullivan 14 martda Rimde Hatay Kommunistik Partiýasynyň ýokary derejeli diplomaty Zhang Jiji bilen duşuşdy we Hataýyň Russiýa berýän gollugy baradaky aladalary gönlep we açyk aýtdy diýip Döwlet Departamentiniň Metbuat sekretary Ned Price habar berdi.
Şu aralykda Washington'da ABŞ-nyň Senatynyň köplük lideri Chuck Schumer we Wekiller öýüniň spikeri Nancy Pelosi 14 martda ýazan hatlaryny Zelenskiýiň 16 martda video baglanyşy arkaly Birleşen Ştatlaryň Kongresine ýüzlenjekdigini aýtdylar.